Zaman bolmady. Kim gam çekdi, kim ağladı, kim güldü, aşratlı bir gödül zaman bolmady. Kimin bagty ýatdy, kimin gally, hiç kimse aşratly döwran bolmady. Kimniň saly uygun ummanyna akdy. Kimse ardy eyledik, kim hana bakdy. Ançalar adyna görewli dakdy, namusly edenli pelwan galmady. Gör bolly molalar, yapylly ýollar, titreşer Kur'ana yetmeýän gollar, rüssem zal bolly yeten ayallar, ärne jür vuran juwan galmady. Akly barlar, tartdy ödün kenary. Garip düşüp, galy çykmady adary, golun baglap tutan tally bazary. Hil içinde halyn soran bolmady. Magtym boly, gaýra çekgir ödüňi. Anyk bil, oýurlar iki gözüňi. Dinlän ýokdur, zaýa kılma sözüňi. Inni senden habar alan bolmady.